Türkmen News öz resmi Telegram hasabında Garawum kanalynyň gurandygyny görkezen video material paýlaşdy. Videoda görülüşi ýaly Garawum kanaly ilkinji gezek bu diýenli gurady. Kanalyň näme sebäpden bu ýagdaýa gelendiги barada hiç kili resmi bildirişiň ýok boluşy ýaly. Mundan beýlek suwuň akyp akmajagy barada da hiç kili maglumat ýok. Awganistandaky çeşmelerimizin habar berişi boýunça, geçen aýyň içinde Türkmenistan we Özbegistan Awganistanda suw meselesi boýunça üç taraplyň duşuk geçiripdirler. Aýdylşyna görä Awganistanyň Taliban hökümeti Amuderiýanyň suwuny strategik gural hökmünde görýär we suwy öz bähwitleri üçin ulanmakçy bolýar diýilip aýdylýar. Gyzylaýakly bir ildeşimiziň habaryna laýyklykda Garawum kanalynyň guramanyň sebäbini Zeyit suw howdanyndaky suwuň derejesiniň kanalynkiden pese düşenliginde görkezdi. Emma bu habarı tasdiklajak surat ýa-da video material habarçy tarapyndan görkezilmedi. Eger habar berilişi ýaly Zeýdiň suwy azalan bolsa, onda Amuderiýadan gelýän suwunyň öňüniň beklenen bolmagy pikiri has hem güýçlenýär.